Gepleyer Adatlyk Radiosu, hormatly dinleyijiler, efirde günüň habarlary. Berdimuhammedow krizis döwründe 100 millionlarça dollarlyk mehmanhana gurýar. Şu maglumat bilen sizi men Hudaýberdi hally tanyş ederim. Türkmenistanyň prezidenti ýurtda agyr ykdysady krizisiň pul ýetmezçiliginiň dowam edýänligi we ilatyň hal ýagdaýynyň barha ýarmazlaşýanlygy aýdylýan wagtda Aşgabatda täze kaşaň mehmanhanalar gurmagy tapşyrdy. Dün, ýagny 9-njy ýanwarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň häkiminiň haýyşy boýunça Dikuçorda aýlanyp paýtagtyň awadanlaşdyryşyny synlady. Berdimuhammedow saparynyň dowamyny ozal hiç ýerde maglumat berilmedik. Iki sany kaşaň we ýokary derejeli mehmanhananyň gurulşynyň taslamalary bilen tanyşdy. Döwlet mediasynyň maglumatyna görä, mehmanhanalaryň biri halkara howa menziliniň goloýundaky Niyazow we Hojahmet ýasawy şaý ýollarynyň çatyrgyna ýerleşip, ol 6,9 hektar meýdany tutar. Garwum diýip atlandyryljak ol mehmanhanada tuğsuna goloý mehman otagynyň, iş otaglarynyň, sowda merkezleriniň, restoranlaryň boljokdygy şeýle-de täze binanyň Aşgabatyň mehmanlaryna oňoýly mümkinçiligi üçin etjekdigi bellenilýär. Emma bölün resmi maglumatda Garwum sehrasynyň tebigi aýratynlyklary esasyna bina ediljekdigi aýdylýan ol mehmanhananyň gurulşyny kimiň amala aşyrjakdygy we onuň türkmen gaznasyna näçe durjakdygy barada kelama söz aýdylmaýar. Bundan başga, Köpetdagyň eteginde halkara maslahatlary we beýleki 23 wörli çäreler geçirmäge niýetlenendigi aýdylýan ýene bir kaşaň mehmanhananyň gurulşynyň meýilleşdirilýändigi ma'lum edildi. Ýöne onuň jikme-jikligi we bahasy aýdylmady. Yeri gelende bellesek, bu mehmanhanalaryň gurulşy boýunça nähilidir bir tenderiň yglan edilendigi barada hem döwlet mediasyna maglumat berilmedi. Emma Adatlyk Radiosynyň ýurdun gurulşyk pudogynaky ýokary derejeli ynamdar bir çeşmesi iň adyndan planlaşdyrylýan mehmanhanalaryň biri we onuň töweregindäki ýagdaýlar barada maglumat berdi. Aýdylşyna görä, paýtagtyň 10 ýyl awadançylyk köçetiniň uğruna guruljak mehmanhananyň şertnamasy hiç hili tendersiz Fransiýanyň buýuk kärhanasyna berilip, onuň muktary 300 million euro barabardyr. Adatlyk Radiosynyň çeşmesi häzir buýuk kärhanasy ozal türkmen gurulşyklaryny işläk gaýdan işgärlerini ýygyna Türkmenistany çagyryp başlandygyny, goloýda kärhananyň prezidenti Martin Buýugyň Aşgabatda saparyna garaşylýandygyny ma'lum etdi. Täze kaşaň mehmanhanalaryň Aşgabatda ýene-de 3 ýyldan geçiriljek halkara konferensiýasyna gawatlanyp gurulýanlygy, häzirki pursat gerekli gurulşyk hyzmatlarynyň daşalyp başlananlygy, şeýle-de munyň bilen baglylykdaky çykdyjylaryň 500 million dollardan geçjekdigi barada maglumatlar gowuşdy. Şeýle-de Adatlyk Radiosynyň çeşmesi bu pullaryň belli bir möçberiniň gurulşyk harytlary üçin däl, käbir türkmen resmiýetleriniň daşary ýurtlardaky şahsy bank hasaplaryna geçirilýändigini hem sözüne goşdy. Häzirlikçe ýokurda beýan edilýänleri garaşsyz çeşmeleri tasdiklatmak, bular dogrusyna ne türkmen resmiýetlerinden ne de buýuk kärhanasyndan maglumat almak başartmady. Ýöne bular geçen ýylyň sentýabrynda buýuk kärhanasynyň başlygynyň Aşgabatda sapar edip, Berdimuhammedow bilen täze proýektler dogrusyna gepleşik geçirendigi baradaky habarlaryň ýa-ýanyna gawat geldi. Gal berse-de, Z Diplomat neşri Türkmenistanyň gurulşyk pudoklaryny sultançylyk rejimini deňep, bu uğurda diňe ýurt başyndakylara ýakyn kärhanalaryň uly proýektleri işlemäge mümkinçiliginiň we şertleriniň döredilendigini nygtaýar. Sözümizin ahirine bellesek, Türkmen häkimetleri ýurtda adyk harytlarynyň ýeti ýetmezçilik edýän, aýlyklaryň gijikdirilýän, edara kärhanalarda ştat sanlarynyň kemeldirilýän we ozal mut bolan hyzmatlaryň ýatyrylan döwründe $100 million dollarlyk mehmanhanalar bilen birlikde çöllük ýurtda golf meýdançylary, konferensiýa zallary ýaly obyektler gurmagyny dowam etdirýär. Şol bir wagtda ýylyň bähidi üçin gurulýanlygy öňe sürilýän bu binalaryň tas ählisiniň diýen ýaly adaty ilata eliterli däldigini, olaryň ulanylman, tozuny bulaşyp ýatanlygyna hem üns çekilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Adatlyk Radio habarlar günlerimiz dowam etdirýär.
Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 9 ýanwarda Dikuçorda Aşgabatda alınıp barlayan işlere gödekçilik etdi. Türkmen medeniýeti Aşgabatda alınıp barlayan işleriň ilatyň ýaşaýyş derejesini ýygderli ýokarlandyrmakdan, olaryň durmuş şertlerini gowlandyrmakdan ibaratdygyny taýýar. Emma yerli ýaşaýjylar prezidentiň bu hili Dikuçorly taparlarynyň bir topar kösençlige sebäp bolýanyny habar berýärler. Bu arada Türkmenistan habarçymyz Soltan Asylovanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Asylow gepleşiklerimi dowam etdirýäris. 9 ýanwar güni Ýerertirden Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Dikuçorda nowatda gezek Aşgabatyň üstünden aýlanyp şäher häkimi bilen iş maslahatyny geçirdi we şäher häkimi Durduliýew birnäçe görkezmeler berdi diýip 9 ýanwarda Türkmen telewizionynyň Watan habarlar programmasynda bu sapary teleýaýlymda ilata görkezdiler. Döwlet baş tutanyň Dikuçorda etjek bu saparyndan habarsyz ilat köpçiligini Ýerertirden polisiýa işgärleri ukudan oýardylar diýip Aşgabatyň Parahat ýedi kiçe trapçynyň ýaşaýjysy Aman aýdýar. Amanyň aýtmanyna görä polisiýanyň ýol gödäkçilik gullanyň işgärleri hemde uçatlyk polisiýa işgärleri Ýerertirden Parahat ýedi. Parahat 8 kiçe trapçylaryna aýlanyp polisiýanyň ýol gödäkçilik gullanyň awtologlarynyň çatly seti bilen ilatyň awtologlarynyň jaýlaryň golayyndan aýrylmagyny talap edip başlapdyrlar. Täze bayramçylygyndan soňra awtologlary jaýlaryň golayyndan aýyrmak baradaky talaplaryň birnäme gowşarlygyndan arkaýlanan ilat köpçiligini nowatdaky polisiýanyň awtologlarynyň çatly seti juda beýinçilik edendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Nämedigini düşünmedik türjiler öz awtologlaryny aýyrmaga howlugdylar diýip Aman aýdýar. Edil bir adatdan daşar waka gopýan ýaly polisiýanyň ýol gödäkçilik gullanyň işgärleri awtologlarynyň çatly seti bilen etrapçylaryň içinde eýýam awtologlardan boşan etrapçylaryň jaýlarynyň arasynda hem beýlek aýlanmasyny dowam etdirdiler. Polisiýa işgärleri ýaşaýjylar awtologlaryny ýygyna alyp gelmediler ýaly her bir ýaşaýyş jaýynyň öňünde günörtany çel nowatçylyk çekdiler. Bu aladanyň sebäpleri barada soralarynda bolsa polisiýa işgärleri ýaşaýjylara belli bir jogap berip bilmän. Bizden talap şeýle diýip jogap gaýtarýardylar diýip Aman sözüne goşýar. Haçanda Aşgabatyň üstünde Dikuçor aýlanyp başlanan soňra ýaşaýjylar bugünkü ilaty beýinçilik eden wakanyň sebäplerini düşünendiklerini aýdýarlar. Onsuz hem soňky günler gara we garamtyl renkli awtologlaryň jerime awtoduralgyna ýygnalmagy bilen Aşgabatyň köçeleri hem kiçe trapçylaryň jaýlarynyň aralary hem boşap galdy diýen ýaly. Beýdip Ýerertirden ilatyň rahatlygyny bozmalarynda hem Dikuçoryň ýerden algap barýan adam ýok diýip häkimetleriň öýde diýen bir kanunçylyklar sebäpli ilatdan gorkusyna şeýle gödäkçilik artdyrýandyklaryny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Ýaşaýjylar şigir edilen gatagynçylyklardan intihal edip bez bolandyklaryny aýdýarlar. Döwlet baş tutany bir ýere barmakçy bolsa-da, ýollar birnäçe sagatlap ýapylýar. Ilat köpçiligi günde şu meseleler bilen yüzbeýiz bolup kösenýärler. Döwlet baş tutany Dikuçorda ýokardan uçanda ilatdan oňa näme dep berýetdiňdigine bize haýran. Bar beýdegçilik döwlet baş tutanyň daşyndaky ýaranjaň emeldarlardan turýan bolsa gerek diýip ýaşaýjylar öz nähileliklerini paýlaşýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, efirde habarlar günneligi bilen men ýokşuna Nurban. Türkmenistanyň paýtagtyna bazarlaryň bazary sowully, ýagny alyjy ýok diýip Aşgabatdaky bazarlaryň birine sowda edýän täzir Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Aşgabatyň bazarlaryna gödüýlen ýene bir üýtgeçlik bolsa, diňe alyjylaryň däl, satyjylaryň hem azalmagy bilen bagly. Aýdaly 3 tekide bir satyjy dur, sebäbi olar alyjysyz bazarda gyşyň aňlygyny daňlap oturmakdan peýda ýokdugyna düşünüp, tekilerini, karytlaryny goňşularyna tawsyryp, iş orunlaryna gedekleşip çykmagy başladylar diýip bazarlaryň ýagdaýyny öwrenen çeşmelerimiz habar berdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar bu ýyl çalşanyny täze ýylyň öňünden hem bazarlaryň ören çoluluk bolanyny habar berdiler. Mysal üçin Oğuzhan köçesiniň gün ortasynda ýerleşýän 15 ýyl awadançylyk atly Lomoy sowda bazaryny täze ýyl sowully bazarlaryň da bazar sowully diýip adynyň aýdylmalyk şerti bilen gürleşen satyjy aýtdy.
Her bazar ayda bir gedek sanitar günü arasaçylyk gününe ilip ýapylýar. Şol günlerde adamlar bazara barmaýar, sebäbi bazar işlemeýär. Emma 2018-nji ýylyň 1-nji günden bäri bazarlar hemişelik sanitar gününe geçeni çalym edýär diýip Azatlygyň ýene bir çeşmesi özüne galan bazar täsirlerini paýlaşdy. Azatlygyň yerli habarçylar paýtagtyň bazarlaryna aýlanyp iki aljylaryň alýan harytlary bilen gyzyklanýarlar. Aljylaryň bir näçesi özleriniň çörek zawodlaryny bişirilýän çörekler iýip bilmeýänliklerini we tamdyr çöreklerini almak üçin bazara gelenliklerini görüň berdi. Beýle kaljylaryň bir näçesi bazara çağalaryna mektep esbaplaryny galam depter almaga gelen bolsa, ýene bir näçesi bazarlardaky dermanhanalardan derman almaga gelipdir. Türkmenistanyň prezidenti bayramçylyklaryň öňünden ýurdun bazarlaryna haryt bolçulugynyň döredilmegini, şonuň bilen bir wagtda ol harytlaryň ardan bolmagyny talap edip durýar. Belki de şu talap bilen bagly soňky döwürde senagatçylar we telekaçylar birleşiginiň agdasy bolup durýan firmalaryň käbiri bazarlarda adam gatnagy üçin goýulan ýerlerde wagtlaýyn seki gurup bazar narhlarynyň has ardan bahalanýan harytlar satýarlar. Azatlygyň habarçysy bu seklerde satylýan harytlar bilen hem gyzyklandy. Olarda alma, soğan, kartoşka, kelem ýaly önümler satylýar. Kelemiň 1 kilogram 1 manat, soğanyň 1 kilogram 2,5-3 manat aralygyna, alma 6 manat, apelsin 5,50, 7 manat aralygyna diýip habarçymyz aýtdy. Bu önümler bazardaky adat tekçelerde senagatçylar we telekaçylar birleşiginiň firmalarynyň goýýan bahasyndan adyndan 2 hisse gymmat satylýar. Pomidoryň 1 kilogram 12 manata barýar. Soğan 5-6 manat aralygyna, kelemiň kilogramy ardan bolanyny 5 manatdan satylýar. Emma şol ardan önümleriň hem aljysy köplükde diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ýene bir bellemelde täze ýylyň öňü sirasynda Aşgabatyň bazarlaryna daşary ýurtlardan getirilen towuk buğutlar satyldy. Ol buğutlaryň 1 kilogramy 8 manatdan, emma towuk buğutlary her ele diňe 1 kilodan berilýärdi. Bu towuk buğutlar häzir hem satylýar we inni olalky 1 kilogram çäklendirmesi hem ýok. Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň Mir bazarynaky wagtlaýyn sekilerde satylýan towuk buğutlarynyň geçişini görmek üçin 1 sagatlap şol ýerde boldy. Towuk buğutlaryny satyn almagy 1 sagatyň dowamyna bary ýok 2 aljy geldi. Satyjy olary öňkü ýaly 1 kilogram çäklendirmesi ýok. Bir adam 3 kilograma çenli towuk buğduny berýär dedi. Emma aljylaryň biri bir towuk buğduny çekdirip alyp gitdi. Beýlekisi bolsa 2 towuk buğduny çekdirdi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy görüň berdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda raýatlardan 3 arkaty barada maglumatlaryň talap edilmegi adamlaryň durmuşyny kynlaşdyrýar, dürli bökdençlikleri döredýär. Azatlyk radiosyna okuwçylardan gelen hatlaryň birinde maýyp raýatyň 3 arka barlygyndan geçmegi başarmanlygy sebäpli işe ýerleşip bilmänligi we kömek pulundan mahrum bolanlygy habar berilýär. Men 5 ýyl Aşgabatda okudum. Indem 3 arka meselesi boýunça işe girip bilmän otyryň. Özüm maşgalaly 3 sagam bar. Maşgalamy eklep bilmän ejesiniň öýüne iýerdim. Işe girip aýaklansam birleşer isleýän karara geldik diýip Azatlyk radiosyna dinleýijiden gelen hatda aýdylýar. Efirde adynyň tutulmazlygyny soran okyjymyz özüniň maýypdygyny emma döwlet tarapyndan kömek pulunyň berilmeýänligini habar berdi. Dinleýijimiz özüniň 3 arkaty baradaky maglumatyna degişli kynçylygynyň jekmejeklerini ma'lum etmediğine 40 ýyl mundan odal bolan suwda meniň nähili alajym bar diýip belledi. Türkmenistanda raýatlardan talap edilen 3 arka resmi namatynda adamyň ijeti, kakasy, atalary we eneleri, babalary we mamalary barada jekmejek maglumat sorulýar. 3 nesle degişli garandaşlaryň doglan we ýogulan seneleri, ýaşan ýerleri, işlän ýerleri şeýle-de olaryň suwut edilip edilmänligi sorulýar. Anketany doldurýan raýat görkezden maglumatlarynyň hakykydygyny tasdiklamaly we gol goýmaly. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri 3 arka barlyklarynda garandaşlarynyň suwda çekilmegi baradaky maglumatlaryň raýatyň işe alynmagyna esasy böwet bolýanlygyny aýdýarlar. Meniň tanşymy Owuzkent mehmanhanasyna işe almadylar. Sebäbi onuň kakasy suwd edilipdir. Aslynda onuň kakasy Sowet Soýuzy döwründe suwd edilendigine garamazdan tanşymy işe almadylar. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatly çeşmesi gürrüň berdi. Türkmenistanda raýatlaryň 3 arkaty işe ýerleşende bir wezipeden başgasyna geçende ýokary guzaýyn alynanda orta mektebe we hatda çağlar bagyna ýerleşdirilende barlanýar. Şeýle-de ýurtda häkimetleriň guramaçylygynda ýygy-ýygydan geçirilýän köpçülikliň çäreleri şol sanda prezidentiň öňüne çykmak we gül gowşurmak, destgalaryň açylyş dawralaryna gatnaşmak, sport we medeni çärelere gatnaşmak üçin saýlanan döwlet işgärleriniň studentleriň we
çağılaryň goşmasa 3 arka barlygyndan geçirilýänligi habar berilýär. Hususan da şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we töwersüm gatywynça 5-nji Aýda oýunlaryna döwlet işgärlerinden tomoşaçy toplamak üçin häkimetler tarapyndan geçirilen çäreleriň dowamında saýlanan dalaşgärlerden 3 arka barada maglumat berilmeginiň we olaryň öz maşgala taryhynyň arasy bolmagyny subut etmeginiň talap edilendigini, maşgalatynda jenaýat işine çekilen garyndaşy bolan işgärleriň çäre goýberilmänligini Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berdi. Şeýledewniň maglumatyna görä Türkmenistanyň gararsızlygynyň 26-njy ýyl dönümi münasibetli çärelere gatnaşdyrylan çağılardan 3 arka maglumatlar ýygnalypdyr. Türkmenistanda raýatlaryň 3 arkasyny barlamak düzgüni 2003-nji ýylda giridildi. Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Tapar Murat Niýazow bu maglumatlaryň raýatlaryň ynamdarlygyny anyklamak üçin gerekdigini aýdypdy. Raýatlaryň 3 arkasyny barlamak düzgüni Merkezi Aziýanyň Türkmenistandan başga hiç bir ýurdunda ýok. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radio habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň gary renkli awtolawlary aý renkli boyamak talaby ýurdun Demirgazyk regiony Daşowda hem gelip ýetdi. Azatlyk radiosynyň Daşowdaky çeşmesi welaýatyň hukuk goraýjy işgärleriniň 2 aý çemesi odal öz awtomobillerini aý renkli maşinlara çalyşyp başlandyklaryny, başga maşin almagy gurup satmadyklaryň bolsa minip ýören ulaglaryny aý renkli boýadanlyklaryny habar berdi. Soňky gelip goşan maglumatlara görä indi Daşowda Magaryp saglygy saklaýyş edaralarynyň, bazarlaryň, häkimlikleriň we beýleki edara kärhanalaryň garamagynaky awtomobilleriň hem aý renkli bolmagy talap edilýär. 8-nji ýanwarda welaýat merkezine ýörüýte ýygnak geçirilip edaralaryň ýolbaşçylaryna garamagynaky işgärleriň awtolawlarynyň fevral aýynyň ortalaryna çenli aý renkli bolmalygy aýdyldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Ýygnakda arkada ak maşin minýär. Aklat ağırlığına yağışı diyen ýaly delilleri getirdiler diýip welaýat resmiýetleriniň biri Azatlygyň çeşmesine aýtdy. Häzir Daşowdaky ustahanalarda gara ýa goýy renkli awtomobillerini renkletjek bolýanlaryň uly nowaty emele geldi. Şu gün barp nowaty dursaň adyndan 15 günden nowatyň ýetýär. Hususan Aşgabada adam gatnadyp gazan jedýän hususy taksiçiler maşinlaryny basymyrak aý renkli boýatjak bolýarlar diýip Azatlygyň ikinji çeşmesi habar berdi. Maşin renkletmegiň bahalary hem birden gymmatlady. Bir maşin renkletmek üçin 8000 manatdan gowrak pul gerek diýip olaýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi häzir Aşgabatyň 10-njy mikroraýonunaky, Astrovsk köçesiniň ornunaky, Köşdäki we Milli Diller Institututynyň golaýynaky awtoserwislerde aý renkli boýaljak awtomobilleriň uly nowatynyň dörenligini habar berýär. Ýöne maşin renkletmek meselesi diňe üçin zerur bolan pulu we ustahanany tapmak bilen hem çözülmeýär. Awtolawyny renkletjek bolsaň, ilki döwlet awtoinspeksiýasyndan ýörüýte ruhsat tatynalmaly. Şondan soň döwlet tarapyndan hasaba alynan awtoserwise ýüz tutmaly. Soňra bu ustahany öz eden işi boýunça döwlet awtoinspeksiýasy üçin resmi guwahname bermeli. Şondan soň awtolaw täzeden tehnik gödökçülükden geçirilmeli we awtolawyny täze tehnik pasport almaly diýip Aşgabatly sürüji Azatlyk radiosyna görüň berdi. Şeýle dol maşinlaryny ustahana dekabrň soňky günlerinde we ýanwaryň başynda tenleriň maşin renkletmek üçin ortaçy 7,5-8 min manat çykdajak alanlygyny aýtdy. Emma edil şu gün maşinini ustahana eltip nowata durýanlar eýýäm 9-10 min aralygyna çykdaj etmäge mezur bolýarlar. Ýogsa olaryň maşinlarynyň ýene 15 günden renklenmegi hem mümkin diýip Aşgabatly sürüji aýtdy. Başga bir çeşmenin maglumatyna görä, maşinni renkletmäge nagyt pul tapmayan Aşgabatlylaryň käbir regionlardan gelip könülen ak maşinini guradyrak gara maşinler bilen çalışan adamlar bilen deň bolmadyk söwda girmäge hem mezur bolýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Paýhan dowam etdirýän. Kiprde ulok akan türkmen migrantynyň ýagdaýynyň henizem agyrdygy habar berilýär.
Kipr'in türkleri degişli demirgazyk bölügine Müňbir Airport Mal Balıkesir awtoýolundan piýadalap geçmäge synanşan 23 ýaşyndaky türkmenstanly migrant Bagtyar Reýimow awtomobilin kakmagy sebäpli agyr yaralandyr. Kıbrıs gazetesi atly neşriň ýazmagyna görä, tiz kömek işgärleriniň wakanyň bolan ýerine beren ilkinji kömeginden soň gysgaly ýagdaýda keselhana äkidilen yaraly türkmen migrantynyň kellesine agyr zeper ýetendigini we ganöýme howp sebäpli reanimasiýa goýlandygyny bildirýär. Neşriň habarçysy bolsa, düşüren fotosuratlaryna salgylanyp beren maglumatyna wakanyň bolan ýerine ýoluň gaty tümlükdigine üns çekýär. Demirgazyk Kipr'in polis ştab kwartirasynyň metbuat bölümünden alynan maglumata görä, hadisa 2017-nji ýylyň 19-njy dekabryna agşam saat 6 töwereginde Müňbir Airport Mal Balıkesir awtomagistralnyň urunaky servis ýoluna ýüze çykypdyr. Şonno awtoýolun FE 645 belgili awtomobili Famagusta tarapa sürüp barýan Mustafa Bayrak ýolun piýadalap geçmäge synanşan türkmenstanly migrant Bagtyar Reýimow kakypdyr. Agyr yaralanan türkmen migranty Doktor Burhanettin Nalbant oglu adyndaky döwlet keselhanasyna äkidilipdir. Hadisa barasynda habar gelip goşandan soň wakanyň bolan ýerine baran Demirhan polis bölüminiň işgärleri giň işleýän derňew üçin geçiripdir. Sewitin polis gözegçilik nokatlarynyň baş tutany Rüstem Tunç Taşly hem wakanyň bolan ýerine baryp barla geçiripdir. Netijede türkmen migrantyny kakan ulugyň sürüjüsü göz astyna alınıpdyr. Kipr'in türkleri degişli demirgazyk bölegi Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň Türkiýe bilen bir hatarda esasy ýykyn edýän ýerleriniň biri bolmaga dowam edýär. Türkmenistan demirgazyk Kipri ikrar etmeýänligi üçin ol ýerde köne türkmen pasportlary öz güýjüni goraýar. Şoň üçin köne pasportly türkmen migrantlary demirgazyk Kiprde işlemäge ürjedýärler. Azatlyk radiosu türkmen zähmet migrantlarynyň ykballary bilen gyzyklanyp demirgazyk Kiprli degişli resmiýlerden maglumat almagy synanşdy. Adynyň anonim galmagyny isleýän bir organ işgäri Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolup Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyna türkmenstanlaryň aşa köpelmegi bilen biýdüzüňçülikleriň artýanyny, türkmen migrantlarynyň bekanun ýagdaýlary, gatnaşan dürli jenayatlary, içkili ýagdaýda özüne we töweregindäkilere ziyan berýändigini, neşe, ogurluklar hem uruşlar sebäpli ýygydarly suwda çekilýändigini we şoň üçin metbuatda olar barada häli şinni habarlaryň çykýanyny öňe sürýär. Gipriyar Azatlyk radiosu habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Birleşen Ştatlaryň wekilleri Irany protestçilere egsilmez goldugyny beýan edýär. Birleşen Ştatlaryň wekilleri Irany protestçilere öz goldugyny beýan edýän, Irany iki hepdelap dowam eden demonstrasiýalarda Tehranyň tutubaslygyny ýazgarýan rezolýusiýany tasbir agzdan kabul etdi. 9-njy ýanwarda kanun çykarjylar bu çözgüde 415 agzanyň goldamagyny tasdiklady. Wekilleri Irany zalim hemde korrumpirlenen rejime garşy legitim we parahat protest çärelerine gatnaşan İran halkyny goldaýar. Şeýle-de palatamyz Iranyň hökümetiň öz halkynyň hukuklaryny gözgüýni ýagdaýda kemsitmegini ýazgarýar diýilip, Wekiller öýüniň rezolýusiýasyny aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Wekiller öýüniň kabul eden rezolýusiýasy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň administrasiýasyny Irany adam hukuklaryny bozýanlara garşy täze sanksiýa çärelerini girmäge çagyrýar. İran halkynyň arkasyna durmak bilen bir hatarda bir sanksiýalaryň halka gönükdirilmeýändigini olary düşündirmeli diýip Wekiller öýüniň daşary gatnaşyklar komitetiniň başlygy Ed Royce aýtdy. Abaşanyň sanksiýalary Iran halkyna däl-de zulümkeş we durnuksuzlaşdyryjy rejime garşy gönükdirilýär diýip ol sözüniň üstüne getirdi. 9-njy ýanwarda Irany bir kanun çykarjy hökümete garşy protestleriň dowamyny 3700 adamyň tutugy edilendigini aýtdy. Ýokary lider Ayatullah Ali Khamenei Abaşanyň we Britaniýanyň Irany blogoýçylyk çykarmak finansiýasynyň öňüniň alnandygyny öňe sürdi. Reformçy kanun çykarjy Mahmud Sadeginiň tutugy edilenleriň sany barada ma'lum eden maglumatlary häkimetleriň bildirişine sanlardan çenden aşa ýokarydyr. 28-nji dekabrda ýurtdaky işsizlik we resmiýlerin baş goşýan korrupsiýa hadisalaryna nägili halk Iranyň 14 şäherine protest çärelerine girişdi. Käbir demonstrasiýaçylar ýurtda islam kanunlarynyň agylygyny saklap gelýän konserwativ dini ruhanlaryň we Khamenei'niň tagtdan agdarylmagyny çagyrş etdiler. Khamenei Twitter arkaly ýazan maglumatyny ýene-de daşary ýurtlar şol sany Birleşen Ştatlaryny we onuň ýaranlaryny protestleri guramalaşdyrmakda günäkärledi. Abaşa we beýlik hökümetler bu aýyplamалary ret edýär. 9-njy
ýanwarda özüniň resmi Twitter hasabyna ýazan maglumatyny Khamenei, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Britaniýa we daşarda oturup Iran Islam Respublikasyny ýykmaga finansiýanlara milletimiz ýene-de birgedek ýüzlenýär. Siz ýeňildiňiz, siz gelecekde de ýeňilersiňiz diýdi. Khamenei demonstrasiýaçylaryň käbir talaplarynyň ak ýürekli we dogry talapdygyny aýtdy. Ýöne ol bu sözlerini aýdynlaşdyrmady. Tolgunçuklaryň dowamyny hökümetiň protestlere garşy alyp barýan tutubaslyklarynyň netijesinde 22 adam öldürildi. Iranyň adam hukuklary boýunça merkezi tutuk edilen 3 protestçiniň ölüminiň dokumentleşdirilendigini ma'lum etdi diýip Associated Press 9 ýanwarda habar berdi.